Allah'ın bereketi bilen uğrarsın. Erti olupdur. Perşembe günü. Ey Osama, gel bari diptir. Silarsınız diptir. Qaw kefaydarsınız diptir. Usaman koşunu durmalar uğramalı diptir. Eger siz iştadan gidenizde, şu Medine'nin töwregindäki möjekli, gorkly, itli gelip meni diýdim etsekdi bolsa men siz uğradaryn, Peygamberin uğradan koşundy men saklamaryn. Mäkem arkaýyn bolun, uğramalysız dipdir. Abu Bekir Sıddık oturanmış, dik durup sakalından tutup utanmayan mı sen dipdir. Hudaý kıyamatda Allah'ın dostları bilen hemmäňizi bileýäs. Ey Usama, dädin şehit bolun ýerine barýança goşuny sürersiň dipdir. Fa'utihumul khayla. Goşun menen şo taada İslamyň güýji bardygyny kafirlere kökedersiň dipdir. Hatta tentehi ila mawdi'i maqtali abika, dädin şehit bolun ýerine barýança sürersiň dipdir. Usamaň öýüdi dädesini öldüren adamsyny öldürýär, şu gidennede. Yine tafşırıptır. Ve esri'is seyra tesbaqul akhbara fe in azfaraka Allah Teala fe aqlil lubsa fihim ve khud ma'aka al-adilla ve qaddim al-uyuna ve tala'i amamak. Zatları öwredipdir. Ey Usama, yolla güýmen mersin dipdir. Habar basım barýandyr. Habar barýança seni barjak bol şeýilleri ekdipdir. Ey Usama, İnşallah piruz bolsaň, basıp gaýsan kafirleri, ohum otada ken evlenme dipdir. Ey Osama, gitşin gelşin öwüňden bir towar zeriň, yol bilýän adamlary sana habar getirer ýaly, öwüňden adamlary ýürt, sana zol habarlar getirip dursunlar dipdir. Resulullah can Osamany terbiýet berdi. Öwüňden adamlar iýberdidir, zol sana habar getirip dursunlar dipdir. Bolya hadirçek inni qoşun uğrana qadir. Erti olupdur. Perşembe günü. Ey Osama, gel bari dipdir. Naydasynyň ucuna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrüniň ahyrynda öz mübarek eli bilen bir sargy bilen saryp perçem bejerip, gel bir de perçemiň bolsun, özüm sana bejerip berýän al eliňe diýipdir. 19 ýaşyndaky oglan goşuny sürüp alyp gitmeli. Baydagy eline berdir perçemi. Ey Osama, oğzu bismillah ve fi sabilillah azze ve celle. فقاتل من كفر بالله تبارك وتعالى. Ey Osama, jeng meydanına gir. Allah'ın yoluna çalış. Kafir olan adamları yolundan ayırarsın. Uğzu ve la taqdiru ve la taqtulu veliden ve la imra'atan. Qoşunuňa aydarsın dipdir. Çağı öldürmesinler. Zenanı öldürmesinler dipdir. Jenge girmeyen zenana, qarra hele, qarra adam olar öldürmesinler dipdir. ولا تتمنوا لقاء العدو فإنكم لا تدرون لعلكم تبتلون به. Ya şoğlan bolup jenge hüweti dama dipdir. Ay jeng bolsa qow boljak diýme dipdir. Hemmemiz aýdýa. La tatamannaw liqa'a al-aduw. Jeng bolsa da dip jenge hüwet etmäň dipdir. Şaýatda bir jeng meýdanyna size agyr ýük bolup imtihana girip basylyp da horlanamaň dipdir. Walakin qulu Allahumma kfinahum bima şi'ta waqfuf ba'sahum anna. Ýöne ýolla doga edersin. Hudaýa sen özüň bize arka bolyp doga edersin.
Hudaya kafirliň zararyny bizden sakla, bizden daş et diýip dua edin diýipdir. Allahumma kfinahum bima şi'ta waqfuf ba'sahum anna. Hudaya özüň nämen arka bolsaň bize nämen sebep edip bize arka bolsaň arka bol. Bu bizden kafirliň zererini daş et diýip Allah'dan dilersin. Ah ve la tanaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Yaş oğlan bize baş bolupdy diýip agzyňyz ala bolamasyn diýipdir. Bir agza bakıp agzy birlik bilen gidip gelersiňiz. Agzyňyz ala bolsa güýjüňiz ellen gider diýipdir. Agzyňyz ala bolsa güýjüňiz ellen gider. Aham bir tofar sahabalar öz aralaryny gurrun edipdirler. Inni jeng diýen goşun ogramakçy ýuwaş-ýuwaş. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan bir goşun sürmäge diýipdirler. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan goşun sürmäge diýipdirler. 19 ýaşyndaky oglan başararmykan goşun sürmäge diýipdirler. Bunu Resulullah aleyhissalatu vesselam eşitipdir. Mübarek kellesini bir sargıcık sarıp, bir yağlıcık danıp, minberim getirin deyipdir. Mübarek gerşini bir patu musafirati diyatışmahal, patu musafirati yal yuqıcık patu mübarek gerşini oklap, minbere çıkıptır, ey sahabalam kulak asın deyipdir. Hevreden narahat bolupdir. Şu bir neçelerinin aydan kefine goşun sürmäge 19 ýaşyndaky oglan yararmykam diye Peygamberimiz şonu eşitip narahat bolupdyr. Ohum aýdypdyr minberiň üstüne. Mübarek kellesini sargıcık danıp, ýalyjyk çalıp, mübarek kellesine ýalyjyk danıp, minbere çıkıp aýdypdyr. Eyyuhan nas, فما مقالة قد بلغتني عن بعضكم في تأمير أسامة. Ey adamlar diýipdir. Näme kep bolupdy diýipdir, men bir neçäňizden eşitdim diýipdir, Usame goşun surmaga yaramar diýip aýdýan adam diýipdir. Wa la in ta'antum fi imarati Usama laqad ta'antum fi imarati abahu min qabli wa aymullah kana lil imara la khaliqan. Men Allah bilen and içýän şol oglan goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Allah bilen and içýän şol oglan goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Ozol dädesi goşun sürmäge ýaraşýaly, şol oglanyň goşun sürmäge ýaraýar diýipdir. Şol oglan goşun sürüp bilmeýär diýen adam, onu ozol dädesi de goşun sürüp bilmeýär diýdigi şoň diýipdir. وإن كان لمن أحب الناس إلي من قور يا نغلل لمدن شلغلن ديپtir. Silarsınız diptir. Qaw kefaydarsınız diptir. Usaman goşuny durmellal ogramal diptir. Usama goşun menen ogramakçy bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır duasyny alyp ograýar. Goşun ýolla ýygyny öwürlýär. Odal tarihten habary bar adamlar bilýändirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam merid hallyp ýygyny öwürlýär goşun. Inniki heftelerde onu hyzmatyňyza ýetirer, ýöne häzir goşunyň gurrungynyň ýygyny alyp gideýli. Goşun galýar ta Abu Bakr Siddiq halafette oturýar. Peygamberimiz Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden 20 gün sonra Abu Bakr Siddiq Usamany çağırýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden 20 gün sonra Usamany çağırýar. Ulu sahabaları da elam edýär, öňkü 3000 nefer teýýar bolsun, men Usamany ogratjak Peygamberimizin ogradan ýerine diýär.
Geçen heftelerde gurrun geçendir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenne kan Araplan tayfaları murtet bolýar, yani dinden çıkýar, kafir bolýarlar. Peygamberimiz dünyadan geçenne Mesihi Yahudiler bir dem alýarlar, güýç alýarlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenne Ebu Bekir Sıddık yığnaýarda adamları. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dün geçenden 20 gün sonra mı berjek bolupdy? Ol zamany ki musulmanlar bir kışın giýjesinde göň güfürdäp ýagyn çofonsyz galan, pytrap galan goýun ýanyk bolup nämetjegin bilmeýän zamanynda. Tamam tarihlarda aýdýar, Resulullah Aleyhissalatu vesselam aýrylan günlerinde musulmanlar bir göň güfürdäp kışın giýjelerini düzde çofonsyz galan goýun ýanyk pytraň ýaýraň bolurlar diýär.